بسم الله الرحمن الرحيم. Şuurlam sen taşaryk gitdiň, maşyna minýän, ekillede ýaşyllapdy. Ekinni görüp hewat edýän, birentek musulmanlaryň ýeri ýurdu we keýf edip bil oraw geljek diýip hewat edýän bir men diýen olakyn serwetmen adamlara şolaň jaýlaryny görüp hewat edýän iki. Men diýen adamlar we behtirin maşynlar minip be, men şol ýal maşynym bolsa diýip hewat edýän üç. Ýa-kan birentek adamlar gülüşip ýaşaýar. Aslen ayet düşmeýär, şolara musibet düşmeýär. Agyzlarda bir dawada eşdilenek gülüşip ýaşapdyr, maly mulkyda kan biziň zindegimizde şolaň zindegisi ýaly bolsaydy da diýip hemmemiz arzu etýär. Hazreti Mahtumul İşan näşe diýär? Düşüp bolmaz kahve felek alyna, doğadan tamşyndyr dünýä malyna. Dünýä sen näme diýär? Alya, näzire alya. Milletin ekin sana awadan kökediýär. Milletin jaýyn awadan kökediýär. Doğadan tamşyndyr dünýä malyna. Tamşyndyrmak diýip emenmek diýär türkmenler. Tamşyndyrmak diýdi bir saga bolsa, beseni oturan bolsa, başga bir sagada beseni imani, şoňa hewat edenden nämetdi? Aglyny şoňa aglyny köýär. Dünýede şudur ha. Doğadan tamşyndyr dünýä malyna. Sen doğadangy oň jaýyna, oň maşynyna, oň ýerine, oň ekini tamşyndyrýar. Emma iň kolakan tamşyndyrmak kıyamatdadır ha. Keýf edip gülüp cennete girip barýan adamlar görende ağlap tamşynjak şatada. Bay emenersin ha şatada. Wagt menne namaz okuyan bolsaydym, menne amele salih eden bolsaydym, menne gawa adamlaryň arasynda oturan bolsaydym, hemmesi gülüşip ay keýpde boldy, keýp boldy diýip sagayak bilen cennete girip ağlaşyp gülüp barýarlar. Saadet ebedi getip barýarlar, şatada tamşynjan ýadyňdan çykarma ha. Ağlazyk elinde pulun ýok, näme diýen? Hem saýaň jaýyn hewat etdiň. Wagtyn dogry gurrun. Hemmemiz hewat edýär. Asly hewat edip boş galyp, boş emjek ýalak bolup eliň diýişläp galmaklyk, tamşyndyryp emenmek galmaklyk kıyamatdadyr. Şonu ýadymdan çykarmaýlyň ey musulman dogan. Sen ağlazyk dünýede hem saýaň gawwalarna saňa ne kadar serbezir edýär seni, denalaryň oňuna maşynyň bolmasa, gaw jaýyň bolmasa, denanaň gawhana wada bilen, baýhana wada bilen gatnaşdyrýarmy? Gatnaşdyrmaýan ahym. Haýsy birin gördüň? Özi garyp bolup milliardel bilen gatnaşdyn. Näme diýip eltmeýän? Zenanyň olaň öýüne baranda tamşynýa, emenýä, olaň zindegisinden kem galýar. Asl kemelmek, asl emenmek kıyamatyň kydyr. Hazreti Ömer radıyallahu taala bir gabristanyň deňesinden geçipdir diýdi. Oham aýdypdyr ewliya adamlaryň zindegisi beter bereketli etme. Hazreti Ömer geçip barýaka aýdypdyr: Assalamu aleykum ya ahlal kubur. Ey kabryň eýesi, aýyrlan bendele size salam bolsun. Izinden aýdypdyr: Ahbaru ma indana. Bizden bir moga habar sorajak bolsaňyz, iziňizden, günüňizden, doganyňyzdan, garnaşlaryňyzdan habar sorajak bolsaňyz men habaryňyzy aýdyn. Ey aýyrlan adamlar, deslapky habar anna nisaakum qad tazawwajna. Özüňizden aýrylyp gitdiňiz, zenalaryňyz başga adama bardy. Bir ikilencisi waduwarukum qad sukinat. Äpberkiden jaýyňyzda başga kiş eýewli dipdir ikilenci habar. Üçlenci habarda we amwalukum qad qusimat. Siziň zähmet çekip namazyňyzy äpberip, dähretiňizi äpberip, aradaňyzy äpberip, agzyňyzy ağlardyp, qahar bar menip, zehar bar menip ýygnanmalyňyzy bölüşdüle dipdir. Ahyrky habarşyla dip Hazrat Ömer geçip barýaka gabrlaryň birinden ses gelipdir. Fa ajabahu hatifun ya ibn al-Hattab. Ey Hattab'ın oğlu Ömer. Bizim de tarafımızdan haber gelecek bolsa ahirki habar sana aýdylipdir. Ey musulman, sen görjek habaryň hasy. Ahbaru ma indana, ahirki habarlar bizden nipdir, kabryň içindäki habarlar biljek bolsaň, annama qaddamnahu wajadnahu. Näme zadika kıyamatymyza öňçak ýollanmasak, gawda ýollanmasak, telekede ýollanmasak, aşgal ýollanmasak, balla ýollanmasak näme bolsa şo gabrymyza duranmyşdyk, tapdyk dipdir. Wa ma anfaqnahu faqad rabihnahu. Näme zadika dinimize sarj eden bolsak, näme zadika Hudaýyň rizaýatynyň çym özümizden beren bolsak, şolar tapdyk dipdir. Wa ma khallafnahu khasarnahu. Näme zadika ýerimize goýduk, şo bize zarar berdi dipdir. Ahyrky habarşy dipdir. Hemmemizden çym dersdir. İza zat goýjak diýip rahmet çekip hemmen kıyamata uğratmalıdır. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.